Assalamu alaikum hormatly adamlar, janaplar, hanımlar. Umutmy adaylarınız häzir biz siz bilen ana Komekow-Gozel diýen aýdymynyň akkordyny, kakuwny öwreneriz. Näde çalynyşyny. Men o videony çykaramda Yanan soygi diýipdim täbi. Men on aýdym eşdemde. No dinleýän şu MP3 original aýdymyny yüzünü Yanan soygi diýip ýazyp da men adyny bilmän. Soň kommentariýada bir aý ýazyp dur, ana Komekow-Gozel diýen eken. Anany şol aýdymy dadyny öwreneliň. Kakuw şeýle gitdi. Aşak, yokoryk, saklaýas, aşak, yokoryk, aşak, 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 yokoryk. Aşak, yokoryk, saklaýas, soň aşak, yokoryk, aşak, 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 yokoryk. Siz üçin ýöreýtemen grafikata çekdim. Yani kakuwun grafikasy, yani aşak, yokoryk, saklaýas, aşak, yokoryk, aşak, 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 yokoryk. Näme üçin soňky zady kvadrat aldym? Sebäbi şol bile gaýtalanýar. Şu 3 ýerek aşaklygyna uda urulýan urgy, üçüsi bile dälleni soňky aýratyn çat edilýänliginde aşak, yokoryk, saklaýas, aşak, yokoryk, aşak, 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 yokoryk. Ene kameran şu kadryny doňduryp screenshot ediň, soň şuňa seredip kakuw gaýtalar ýaly. Bolle aýyrjak. Ýanky bärde näýli? Aşak. Aşak ýokaryk saklaýas. Mene şu başam barmagym bilen ýokarky atynçdara urup goýberýän. Aşak ýokaryk saklaýas. Aşak, yokoryk, aşak, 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 yokoryk. Näme bolýar? Haýajakdan çalary. Şunu ödüňiz gaýtalaýan strelka seredip. Soň haýajakdan gaýtalap tempiňi gatady bermeli. Düşnükli bolsa akkordyna geçeliň akkordlaryna bärde akkordlar eşitmedik akkordlarymyz bar. Ýagny näýli? G, DS, M. Ýa-ni eşitdim ýok. C, M däli, C, reshotka M. Şu reshotka DS diýen anlatýar. İnternet bolsa DS akkordlarym video çykarjak. Şonu görersiňiz. Endi fakat bu ady öwreneliň. Yani akkord şundan başlanýar. 4-nji perde. Yani berde 3-nji perdede akyky şeýle G akkorddy. Yani şu ortaky barmagymyzy aýyrýar solyn G molla. Indi edir şu görnüşden bir perde, 4-nji perdege geçýär. So barýamyda G, DS, M molýaşy. G, DS, M tutur şeýle. 4-nji perde tutuş barýa tutulýar. Soň bu 6-njy perdede bolsa 5-nji bilen 4-nji tarlar tutulýar şeýle. G, DS, M. Soň 2-nji akkord la ansatça akkord bilýänsiňiz. Ansatça. Şol ikisini tutýan. 1-nji perdedenem 3-nji tar. Soň F, DS. Bulam näme üçin F, DS? DS diýdik şo bir perde öňe süýşýär. Yani şu bular ýöne F akkord. F tutuşyny bilýän, обычный
bare yokork pasakı yönü edil şunyalattan bir perde yöne fişet ikinci perde FGS solya bollu şuluç akkord yani GGSM akkordu tamam FGS ne kakuwa başlayalım yani yankı kakuw'umuzu bir gerek çalsak tuç baştan ayağına çalsak şu bir kruk diyme anlattı yani bir aylav şu bir aylav olya yani baştan ayak FGS ve GSM'den lada başlayalım iki kruk aylamalı ne aylı iki kruk akkord iki kruk son FGS iki kruk son bir kruk yine son FGS yine bir kruk bollu şular yani näli iki kruk berdi iki kruk iki kruk FGS son bir kruk akkord bir kruk FGS ladın gidiş şeyle aydımın yani bunu bir kupletçiğini bir fetirciğini aydık korali bir toppağını bir ungavat gelin yalnız vida bağda olgöd yaştır ki durdu ervet ağır hala olvida nemi bolli deyip soramda didi freyen onun gitti ödve yara min bir ungavat gelin yalnız vida bağda olgöd yaştır ki ervet ağır hala olvida nemi bolli deyip soramda didi freyen onun gitti ödve yara şular yağlı aydım turşuna şu görünüşte aydılya içeri ütkeyen yeri yok gaytalamakta da hatta gaytalamagam kupledem feterem emme dadam yankı ritimde iydi giderlikte aydılya şeydi ben videonu tamamlayas